Nasylsyn? Iyim sen nasylsyn? Maşallah alam uly geýipdir bu günem paşti meňzeş. Aşkym benim ya. Sen o Abdulaly salowmaleýkim gowmy ýaň salam berdim görensiň. Düre täşirem alaýyn dörtde deýille Serdary. Hany açdym be. Açmandyra. Serdar! Seni nasıl bulabiliriz reklam çekeceğiz. Ne reklam Ahmet Türkmen? Ole jezalydyr. Daway. Ana Abdulal agam. Hoş geldin. Oklama agam maňa okla. Ýalkap şu taýdamy? Kim ýalkap kim? Barmaklar! Bu gün täze gyz bilen sataşdym. O zzz Serdar! Zzz! Sana ne? Sen alakadar Abdulali! Karol! Sana çift tutar mısın lütfen? Başga olur bak. Karoç men, ha? Näme diýen Malika? Abaza geldimi? Ne? Abaza. Karoçi. Hawa gördüm. O Bagtyýarlyk otele geldik, ha. Bärde internet gowy işleýär, ondan Berkarara bardyk. Berkararda internet pesräk eken, ondan olar aňyrda galdy. Menem bäri Bagtyýarlyga aýtdym, bärde ýatjak bu gün, bärde VIP-de. Bir özüm ýataýyn-da, näme işim oglan ýaly bizar ho. Ýo, ne diýen, olar O aňyrda gyz men kimdi? bärde. Kim gyz? Iki gyz bolup gitdiňiz. Iki gyz bardy ýanyňda. Kalifa dagy. Başga? Ýo, maloý men, Kalifa bar, Soltan bar. Olar aňyrda, men bärde aýry-aýry bolýas. 300, 300. Men bärde gürleşýän gyzym bardy, Krasnota, karoç gürleşýän gyzym bardy, şony görmäne geldim. Düşýäň, bu gün oň bilen görüşdim. Indi şu wagt ýene otele geldim. Bizim Türkmen TikTok'ta beğendiğiniz kişiler var mı? Varsa kimler? Bilindik, bilinmedik. Benim Lara. Bir tek ben kendim beğeniyorum. Iki gat Serdar Täşlibaý geler. Iki gaty! Sana ne amık? Yo, içem o, yok içkinim diýip beren. Mundan öň men şuny, ey bular näle nastreniýam o, nas, e, mas, Malika men nastreniýam. Iki gat agam 5 sekunt galdy, Abdul. Sen, men seň içmeýäniňi bilýän-ä. Ne içýän adam? Içmeýä, gowy alkol içenok-a. Komnadym, wah, sag bol Abdul, agam iki gatyny atla, jan agam. 35 santi. Komnady görkezeýin mesele dä görkez diýseňiz bir içki tapsaňyz adym yslam. Näçe manat gijelige? Men içip keýp edýän bolsam her gün efir her gün 12-de efir açmaýan her gün men şu wagt Awazada oturyp göze gözüňize getiriň adamlar. Awazada oturyp ýene siz bilen efir edip otyryn. Awazada iller näme etýär seňkil seňkil e y y y u ýa net ýa tertemiz. Tertemiz. Söýgülimem ýok şda Awaza şu Türkmenistana gelenime bir gyz bilen görüşip göremok. Ine birinji sapar şu gün bir gyz bilen görüşdim. Ýalanyňa sıçyn seni. Arkadaşlar çift tıklar mısınız lütfen? Il Marinski kwartira diýe. Näme Marinski? Edik. Edik özüne de salam. Ne ne ne. Men owadan bolup durunmy? Sen her zaman güzelsin ha. Ay canım benim ya ağzından bal damlıyor. Bärik geldim otele girdim ha. Girenimden öňümden çykdy ahrana oglan. Ö diýdi Malika salam aýt efir etseň zat diýip bara pon sana salam aýtdy. Aleyküm salam. Sen bol, sen haçan gelýä şoňa diýdi, ýörite dynç aldyrjak diýdi. Mutjak diýdi, reklama edip berse boldy diýdi. Haçan gelýäň? Gelýän nesip. Nesip, ha, haçan al dokument. Ejeň taksi taksi e, daway meni öp taksiçiler ejeňamy diňle taksiçiler ofisiantlar meni tanaýa bol aýt meni öp bol bol. Seni wes Türkmenistan tanaýa. Bol öwzä meni bol. Hiç hiç deport. Bol öp meni. Bol öp. What's Näme gül gowy görýärler sen haçan geldiň diýýärler. Sen oň oturyp bolanokmy diýýärler şoň bilen. Surata düşüp bolanokmy diýýärler. Ananna neme? Moşikler tanaýar seni. Kim? Moşikler. Maşyn ýuwýan. Ey sen maşyn ýuwduryp gören bolmasaň, men-ä ýuwduryp görmänden soň nirden bileýin? Men maşyn, men maşyn ýuwdurlar ak, men şu wagt gelerimden bäri haçan ýuwduryp bolarka diýip garaşyp ýörün şony. A ýanyňda bir sap bir sürü gyz bar hiç biri manitaň dälmi? Ýo ýo. Ne bereket bar. A şolaň joralary ýokmy? Bor indi bolup biler ynanýan şolaň joralary ýokmy? Aý men bara ýürek söýmese jorasy bu. Ýo indi şu wagt gürleşýänim bar ýöne men söýmesem bolanokda mende. Ine sen gürleşýäniňi eşidýärmikä şuny gör diňle eşit şuny gör göwni mende. Bilemok görjek-ä diýdi-ow, bilemok görer, görüp oturan bolmak mümkin. Karoç seret. Eee, Ho, Abdul agam. Oýnaňokmy diýe. Näme oýnamaly Abdul? O, Nonem, hoş geldiň. Diňle, bir minut garaş, Non täşi geldim-aý, gelen bolmagy mümkin, şonýan geldiydimi? Islam, o Ha? dün WhatsApp'dan ýazan zadym bara bir sany surat ugratdym. Bolýa diňle bir bir gyz näme etjek? Näme surat ugratdyň aý? Bir bir gyz alja şoň bilen sögüş agzyňa gelen diý şoňa. Bor daway. Bor. Gülme ýöne. Güljek gel prosto sögüş başlaň agzyňa geleniň diýýäň sen kançi kun. Duran kim many alaýyn birini. Çok çirkinsin diý nasıl bir tipsiz kızmışsın zat diýde basy. Sen onda aýdaň owadan diý menem aýdaýyn ýok owadan däl diýip başlaýyn. Boldy. Ýöne öňüme çykan alaýjak bolýana kim bilemok hiç hili neme ýok. Eýem janym senden ne haber? Al al tanamaýan adamlara. Türkmenleri alsaňam bolýa how. Bilýän ýok da hiç kim alanok garaş. Arkadaşlar beni kazandırın bu sefer ya. 150 kişi İslam'a ceza vereceğim ya. Ur, ur, Seyredin o otelin içinde ben ceza vereceğim şuna. Bu Oo, gowy Wasili, tüweleme. Barmyň-a? Bar, sen näli? Ogla, e, bizde owadan bolupsyň aý bu gün. Yok yalan söyleme İslam gaşy bir renk saçy bir renk bolupdyr. Vasilisa sana näme bolupdyr? Munýa näme boldy sana garrapsyň bir zatlar bolupdyr. Aynen aynen garry men zaten. Beý, A näme diýmedim, boldy näçe sana? diýýäň owadan-a, woý. Yok bir zatlar bolupdyr garrapdyrmy saçy bir renk bolupdyr gaşy bir renk bolupdyr näme üçin onýaly? Ile göwnüň ýetenok-aý, ýok, saýma. Ah, господи, ладно, я промолчу. E orsça düşünemzok Vasilisa. Daway Çıkabilirsiniz o zaman. Daway Çıkabilirsiniz o zaman. po-türkmenski. Po-türkmenski, po-türkmenski ylham gelende gepleşemem men. Oh, Ylham en gelmese azından po-türkmenski bolady. gepleşme. E, şundak. E Vasilisa sen ýediň barmy? Yok. Nime Kim üçin? tap verecek bana? Nime üçin? Nime üçin erkekler sana karan yok? Aýtdyň a karapman men biraz o yüzden karandylar. Ha, e, İstanbul dedi ceza çek okma Vasilisa özür Ceza dilerim. çektim ma cezamı şol men sögüş diýdim ben. Valla ceza berdi al dedi bir kızı Bar Yo, özümüzünkiler yo, alma baş- Türkler baş- al da yine ağır. Etme Türkler al Türkler al özümüzünkiler etme özür diliyorum canım şey o kö- kötü oldum şimdi. Gerçekten ceza sorun çekiyorum. değil. Hiç sorun Bak- Ceza Vasilisa, çekiyorum şaka yapıyorum. Seni paka çykay da başlasyn alaýyn. Ýo bolmady bu ceza Daway, däl daway. o. Borçun için başkal diyene başkal ödümdün kızlar onya diymen de. Bolýa Wasil çyksyn häzir çykay. Vasilisa hakkını helal et. Tamam olur görüşürüz. İyi yayınlar. Teşekkür ederiz. Al dedi neye, neye abisi? Misafir dedi hele. Türk alayda İslam bir hile boldum ho. Bırak arasayla. Oo, nasılsın? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Çok güzelsin Yağmur. Hatırladın mı beni? Ederim. Hatırladım ama tam Ay sen kimlere benziyorsun kız sen çok çirkinsin. neye benziyorum? Ay ne olmuş sen böyle çok çirkin kızsın. Niye böylesin? Sarı yakışmıyor. Bak şimdi üstündeki yakışmamış. Sarı saçın yakışmamış. Dudakların da olmamış. Git kendine çeki düzen ver. Gerçekten çok çirkin bir kızsın. Teşekkür ederim aşk tamam ama senin beğenmene hiç ihtiyacım yok. Neden şimdi bak şimdi. Ben ben gerçekleri söylüyorum. Burada ben gerçekliğimle öndeyim. Senin yüzündeki filtre ve ışıktan dolayı zaten yüzün gözükmüyor. Ama aşkım benim yüzüm bebeğin yüzü gibi beni gerçekte gören insanlar biliyor. Aşkım o kadar filtre bile göz altlarını kapatmaya yetmemiş. Ama bende filtre yok. S1'de duruyorum. Filtre yok S1'de duruyorsun. Aynen. Hmm, O zaman seni duvarla flu olarak yapmışlar. Aynen aşkım ya. Ama sen çok çirkinsin. Niye çirkinsin mesela? Teşekkür ederim. Niye zoruna gidiyor? Çok zoruma gitti. Ağlayacağım. Ama gitmesin. Ama ağlarken bile daha beter çirkinleşiyorsun. e koy ver de ho. Lan niye öyle diyorsun kıza? Çok güzel. Yok ya. Çok güzel. Ben- Diyor ki esmerlerin olduğu yerde sarışınlar sadece çay servisi yapar. Sarışınlar çat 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 çat. Esmerin adı Malika benzeri güneşe aya. Dandarandan dindarandan. Kız sen niye dans ediyorsun? Öptürmez doğaya doya. Asa hoppa. Görüyen bulun mungom gan kaynadı ho. Bak şimdi Efil'in yükseldi mi? Kaç kişi var Efil'inde? Kimde? Bu kızda ismin ne? Yağmur. Yağmur'a benzediğin yeri yok. Yağmur çok güzel bir şey. Sen çirkinsin. Senin ismin bundan sonra çirkin. Tamam. Koy ver de. Aşkım şaka yapıyoruz. Hakkını helal et. Ceza çektim. Güzel kızsın. Şaka yaptım gerçekten de. Ceza çektik. Murat, o gün ceza çektirdim buna. Fark ettim fark ettim. Hakkını helal et. Çok özür dilerim. Yağmur Güzel çok güzelsin. At gibisin, at gibisin Yağmur. Bay bay. Thank you. Ceza olduğunu yazdılar zaten. Ha yazdılar mı? Teşekkürler aşkım ya. Ya dayandığın için. Bay bay. Hemen. Hadi iyi yayınlar sana. Teşekkür Bay ederim. Hoşça bay. kalın. Bay bay. Hadi bay bay Buyur kendine. Eda. dikkat et. Sen çıkman lazım Yağmur. Ben mi çıkaracağım seni? Ben Bir saatte çıkma da o. Vakt gidip oturuyor. Sen söyle öteyim. Beni emmek istiyor ya. 216 18 kişi ekrana çift tıklar mısınız lütfen arkadaşlar?